Başlandık mı? Başladık. Aytdı. Assalamu alaykum mehriban tomoşaçılar. Biz size yakında yalğa geçirilecek. Yıllıdın sıraatli täze gepleşigi size hödürler. Näme üçin yıllıdın sıra? Bu gepleşigin maksadı yıllarımızın içki dünyasını size getirmek. Bizim gepleşigimizin ilkinci mihmanı sizin söyüp dinleyen aydımçıyınız. Yurdumuzun estradasının meşhur aydımçısı. Serdar Çarif olur. Mehribanlar, gepleşikde Serdar Çarif'a yüreğinizde qalan arzular bolsa, bilesiniz gelýän zatlar bolsa, menin Instagram sahifamda yazıp bilersiniz. Gepleşigin yazga geçirilýän fursatynda Serdar Çarif'in hut özü ähli soralarına da jogap berer. Bizim gepleşigimizin esasy himayetgäri, yurdumuzda öz egin eşikleri bilen meşhurluq adynyň esasana 3 zady bilen. Birincisi Canı Rahat, ikincisi Yoqary Hil, üçüncüsü Amatly Bahar. Elbette şadonly egin eşik dukany bizim himayetgärimiz bolar. Gepleşikde ýene bir size täzelik bolar. Gepleşim ýazgy gidýän pursatynda kiçijek sürpriz bolar. Onun gepleşimde tomoşa edeniňizde görüp bilersiniz. Ýatdan çykmajak pursatlar size garaşýar. Onda näme mehribanlar? Ýene de görüşýänçä hoş, sag bolun.